Sapar Murat Niyazowyň adyny göterýän şäher gassahanaty Ilat tarapyndan köp barlayan lukmançylyk edarasy bolmagynda galýar. Şol bir wagtyň özünde de gassahanadaky şertler barha yaramazlaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu lukmançylyk edarasynyň şertleri barada habar berýärler. Bir wagtlar onlar çylmyndan odal awrayly hataplanýan bu lukmançylyk edarasy indi hatda aşa sada şertleri öwrenşen kassalary da gorkulýar. Oğuzhan adyndaky merkezi köçede ýerleşýän gassahanyň daşy goňşy binalardan kän bir tapawutlanmaýar. Olaryň daş tarapy boýalan howlusy tertipli. Ýöne içeride hassalar baştan geçirenlerini elihinç diýip ýetlendirýärler. İstan ýaňa otoglarda bolar ýaly däl. Gireninde peşegiň ýyzy burnuňa urýar, gözüňi ýaşardýar. Dip habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä düşeklere peşegiň ýyzy siňipdir. Düşekler taxtabitden doly we otoglaryň içinde saçakçy köp. Düşekler, ýorganlar we ýastyklar ençeme ýyl bäri täzelenmändir. Keselhanada düşürilen video ýazgylarda könelip ýukalyp giden düşekler bilen örtülen köne krawatlary, golayda renklenmedik diwarlary we çataçan pol plitalaryny görmek mümkin. Palatalardaky penjireler şeýledir köne we çagşan welin olar açylmaýar. Käbirler bolsa açyk we ýapylmaýar. Penjirelerde tutowaç ýok. Käbir palatalarda hassalar arasy howasyz ýatýarlar. Beýleklerde bolsa şemal urýar. Keselhananyň içindäki gapylar ýapylmaýar. Ýapylsa da açylmaýar. Dip habar çaýdýar. Otoglaryň arasaçylygy hem kadaly däl, arasaçylyk işärleriniň gaty çäkli terişde berilýär. Otoglary hajathanalary 3%lik klor ergini bilen ýuwmaly bolýarlar. Olar şol suwukluk bilen hassahanyň otoglaryny mata bölegini batyryp ýuýarlar we sirýarlar. Dip habarçy gurrun berýär. Keselhananyň işärleri anonim görüňdeşlikde bu ýagdaýy döwlet tarapyndan maddi goldawyň gowşaklygy bilen düşündirýärler. Olar awatlaýyş, arasaçylyk we beýleki zerurluklar üçin ýeterlik pul berilmeýär diýärler. Habarçynyň sözlerine görä hajathanallarda kagyz hem el ýuwma üçin sabun ýok. Antiseptikler asla göz öňünde tutulmandyr. Bu şertlerde näsaglar diýeri dermanlardan başlap arasaçylyk we beýleki zerurluklaryny hem-de adygyny öz hatabyny üçin etmäge mejbur bolýarlar. Keselhanadaky iýmit adatça suw gaynadylan buğday ýa-da başga bir däneden edilen bulamakdan ibarat. Azatlyk radiosynyň hassahanadaky ýagdaý barada bu lukmançylyk edarasynyň resmileri bilen gürleşmek synanşygy netije bermedi. Niýazow adyndaky keselhanadaky şertler we hyzmatlar ýyllaryň dowamında esasanam soňky bir näçe ýylda erwetleşdi. 2019-njy ýylyň noýabr aýynda keselhananyň gysgaly kömek bölüminde lift bozuldy we bu adam helakçylygyna ýetirdi. Bozulan liftler bir näçe aýlap bejerilmedi hem lukmançylyk işärleri hassalary baskançaklarda götürüp düşürmäge mejbur boldy. Niýazow adyndaky keselhanada bejerge alan niýataglaryň aýdyşýaly olaryň arş şikaýetleri netije bermeýär. Lukmanlar şikaýet edýän niýataglara täze lukmançylyk merkezlerine ýüz tutuň diýärler. Habarçylaryň sözlerine görä köpçüligiň Niýazow keselhanasyna barmagynyň sebäbi pes girdejili adamlar üçin beýleki şäher hassahanalarynyn hasam erwet hataplanýanlygy bilen baglanşykly. Täze gurulan häzirki zaman lukmançylyk merkezlerindäki we klinikalardaky hyzmatlaryň bahalary bolsa köpler üçin el ýeterli däl. Mundan başga da bejergi üçin tölek diňe bir resmi narh bilen çäklenmeýär. Köplenç üstüne para hem bermeli bolýar. Onuň mukdary käwagt bejerginiň resmi bahasyndan hem ýokary bolýar. Kososan Daşgabatdaky neurologik klinika ýerleşme üçin ortaça 10.000 manat möçberinde para sorulýar. Bu Türkmenistanyň Merkez Bankynyň kursy boýunça 2800 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Soňky 10 ýylda Türkmenistanda onlarça lukmançylyk merkezi guruldy. Olaryň köpüsi paýtagtda ýerleşýär. Türkmenistanyň ýolbaşçylary häzirki zaman saglyk merkezleriniň guruluşyny ýurdun saglygy saklaýyş puwdagynda gazanylan üstünlük hökmünde görkezmäge çalyşýarlar. 10-njy oktýabrda Türkmenistan saglyk işgärleriniň gününi belledi. Ýurtda 30 ýyl çemeti milli saglyk programmasy hem hereket edýär. Türkmen resmiýetleriniň sözlerine görä bu zatlar saglyk puwdagynyň üstünlüklerinden habar berýär. Halk maslahatynyň başlygy öňkü Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun saglyk puwdagynyň esasynda duranlaryň biri hasaplanýar. Ol prezident bolmazdan ozal 10 ýyllap saglyk puwdagyna baş tutanlyk etdi.